Durmuşda özüň beýikde tutma. Sen näçe pes bolsaň şonuna beýiksin. Mätäz adamlary sen gyra itme, gaýta kömek etseň, biratda şonuna beýiksin. Elinden gelýär bir şey ýagşylygy Allah merer garşylyk. Durmuşyň ýollary ine agalar bize tapşyryk. Ýagşylyk edäýseň şonuna beýiksin. Öwünme jugymda pulum känip, ýady ellerimde ulak bar diýip, men pay asin bolsa garypsyň diýip, howmasan garyby gapyňdan şonuna beýiksin. Bu dünýä 5 günlük, her kim gitmeli. İnsoňuna bu dünýäden ötmeli, ötmäkäň. Doktor diýip adyň oýup gitmeli. Ýagşyda tanalsaň şonuna beýiksin diýip Allah'ım ýagşyda tanalmada musulman matymı her birimize miýeser etsin. Ağalar zanyň sag bolun, ýagşyda tanalyň.